Это ты, м-м, моя любовь. Пришла ко мне ты в этот час. Goodbye. No, wait. Come back. Goodbye. You're leaving. Wait. Hey, Mademoiselle. Senorita. Aýna! Uzak ýaşa! Al açary Gülçynar Damkrat. Bul açar saňa damkratlykda birinji ýer alanyň üçin sylaglanyp berilýär. Gülçynar, hop! Sag boluň, ýene kimi hoplamaly bolsa habarlaşaýyn. Men Gülçynar Damkirat. Seni söýen barmy dünýäde diýseler aýyp men diýip Ýaşaýan senden başga hiç kim ýok diýip Seni söýüp Adamlar men Wanga boldum diýeýinmi? Saz ýok onda. Adamlar men Wanga boldum. Hawa, her kim bilýän ýaly men dawno bilipdir. Salowmaleýkim güýçlüler. Agyr agyr işleýänler. Mähriban dostlar, muşdaklar. Size bir gowy täzelik aýdaýyn diýip jaň etdim diýjek bolýar. Gowy täzelik aýdaýyn size ine nesip edenden işlere başlaýas, işleri düzýär. Studiýamyzy ýygnaýas inşallah. Dark Sound. Hemmä salam. Nuryk jan, garaňkylygyň sesini görkezeris bulara inşallah. Agamam. Gelendir agam Nuryk. Ine inşallah. Taýyn boluň muşdaklar. Russian şäherinden aňsat, çalt we iň esasy hem amatly bahadan Tmcell we Wi-Fi tölegleriňizi nädip geçirmeli? Şu tomaşa edip duran wideoňyzyň adynyň üstünde basýaňyz, amatly töleg Telegram kanaly diýip duran ýazgynyň gapdalynda gök ýazgyly ssylka bardyr. Basýas şoňa. Islendik bir browser saýlaýas we basýas. We bu sahypadan hem otkryt düwmesine basýas. Soňra garşyňda Telegram programmamyzdaky amatly töleg official kanaly açylar. We bu ýerden ýokary geçirýäňiz, Oto giriň diýip duran ýazgynyň sag tarapyndaky strelka bilen görkezilen gök düwmä basýaňyz. Bot aşakdaky başlat ýazgyly düwmä basyp başlatýarys. Ulanmak isleýän interfeýs diliňizi saýlaýaňyz. Açmak üçin iň ýokardaky programmany aç ýazgyly düwmä basyp bilýäs. Programma açylandan soň bu ýerden ulanmak isleýän diliňizi saýlap dowam etýäs. Bu sahypada ibermeli ýazgynyň aşagynda ibermek isleýän mukdaryňyzy rubldaky garşylygyny ýazyp bilýäňiz. Eger-de ibermeli mukdaryňyzy manatda ýazmak isleseňiz, ortadaky sary ýokary aşa ikonly düwmejige bassak, alýan bölegine manat mukdaryňyzy ýazyp bilersiňiz. Mukdaryňyzy ýazanyňyzdan soň aşakdaky Dowam et düwmesine basýarys, soňra bu ýerde nomeriňizi ýazyp Dowam et düwmesine basýarys. Bu ýerde ýazan nomeriňizi barlamagyňyz üçin size duýduryş berýär. Eger-de ýalňyş ýazan bolsaňyz, aşakdaky Üýtget düwmesine basyp üýtgetýärsiňiz. Bu ýerde ýene tassyklama ekrany gelýär. Ýene bir gezek barlap tassykla düwmesine basýarys. Bu sahypada bolsa tölegiňiziň geçirmeli şodunyň maglumatlary çykýar. Okalyp telefon nomeryňyzy aşagyndaky bankyna öz bankyňyzdan SPB arkaly aşakdaky ýazylan takyk mukdary summany geçirýäris. Puluňyzy geçireňizden soňra çegiňiziň skrinşodyny alýaňyz we aşakdaky çek ýükler düwmesine basyp galereýaňyzdan çegiňiziň ýa-da başgaça kwitansiýaňyzyň skrinşodyny bu ýere ýükleýäňiz. Ýükläňizden soňra tassykla we iber ýazgyly sary düwmä basýarys. Biraz garaşanyňyzdan soňra çegiňiziň alyndy, barlanýar ýazgysy çykandan soňra size siziň tölegiňiz tassyklanan wagty size telegram botuna hem-de programma uwidemleniýe geler. Şeýlelikde, puluňyz çalt, amatly we aňsat bahadan ugradylýar. Programmada başga-da aşakdaky menýuda hyzmatlar sahypasynda Wi-Fi tölegi, internet bukja we beýleki firma saglygy dolandyrma mümkinçilikleri hem bardyr. Onda näme, haýal etmän, opisaniýadaky Telegram kanala giriň we botdan puluňyzy ygtybarly ýagdaýda ugradyň. Bilýänsiňiz-ow. Adam edenini adam eder. Samsyk gürlemäň-eý. Size meň oýnamana nerwim artykmaç ýok. Ene şunam aýdaýyn. Galanlaram, mähriban dostlar, ýaňky kim ol zat sorap oturmaň. Radnoýlar kändir. Ýöne çužoýlar bar birki sany. Keliň kellesindäki saç ýalak bolup. Ejeň ütmek kyn däldir olary. Gaty arkaýyn boluň. Bu gün üns ýok saňa nätseňem Ertesi üns taparsyň ätseňem Şonda hemme seni äsgerer Ýok ýerden dolar dost ýar geler Gynanma gün geler güllärsiň Kim ýakyn kim daş şonda bellärsiň Eliň uzatmarsyň ellärsiň Bu günki garyp ertesi sen dälsiň. Normalny. Boldy biz gelin zastavit ýok. Çekildi ýol, epildi ýol Ikimizem göni ýöräli gepini ýok Wadalaryň soňunda diýdik ökündi ýok Çekildi ýok, şonda-da bizi ýakar bir ot Indi gurot, men hemme zatdan kemlerim ýok Asly biz ýok, o gözlerim, o sözlerim ýok Seni maňa ýatladyp bilmejek bir ýerem ýok Görsemem göremok, hamala tanyşlyk ýok Sadadyk, arkaýyn bolduk kän zada Hemme arzuwdan, islegden dänýada Ters gelen ýaly ikimize dünýäde Durmuş dagam gülüp bakýa öňem gülýäne Menä bilýänem şeýle boljagyny Hudaýam berýä bendesine çekip biljegini Gujak gerip bilemok serip ellerimi Ýaralanan oduň yzy aldy seň ýeriňi Ýa Seni ýekeje maksat bilen söýdüm. Maksady magsady ýol boýy. Hemmesini geçmişde goýup, Özümiz ýaraly galdyk ömürler boýy. Ruet meni bu. Goý wagty geçsin onuň şadyýanlykda gelmänem. Söz berip söz alyp hemme zada garaşyp ýörkäk Bagtyňdan dänmeli däldiň şeýle biregi söýýärkäk Saňa söýgimem özüm alladygym boldumy Men hakda erbet pikirler kelläňe aldymy Başdan-a bagtly bolmak islegiňde bardy seňem Soň ynanmadyň öýdýän Gidip gördüň menden Birden gülläýsem ýene yzyňa geläýjekmi Ýa başga saýlanyň mençe bolmasa öläýjekmi Daşymdan tanaňoga içim syrym bilerdiň Adaglym adyňy men ýürekde götererdim Näme üçin beýle meniň gözlerimde peseldiň Diýenim edip söýýänsiräp şunça wagt kösendiň.